Salam ehwanda onlar. Giçäşi edildiler. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Geçenlerdeki efirimizde aýdyşmady ýaly şu dünýäde bolup geçen ýagdaýlar bilen baglanşykly biz bakyn garaýşyny aljak, öwrenjek diýdik. Şoň üçin şuňky gepleşigimizde biz bakyny çağırdyk. Baky, hoş geldin. Hoş bulduk Devlet abi. Ogdur öz jan sağlyklaryň hemme goýmy? Şükür şükür. Ulan Allah kuvat versin. Bakyny özüňem gyzyklanýan, görýän, ýazarlaýan dünýäde täze ýükleşmeler bolup dur. Diňe bir Türkmenistanyň ýerleşýän Sewtine merkezi Aziýada däl, şoň Daştöwereňinde has giňiş şeýle alanda da umuman şol Aziýada şular ýalyky bir täzeden syýasy hereketler başlady. Ýurtlaryň içinde gaty täzin hereketler başlady. Bu nämen alamaty? Sen muňa nähili baka berýän? Ilk şutaýdan başlaly, soňandan Türkmenistan bilen baglanşykly tarapyna da geçer. Söz sende Baky. Yine bir gaýtalabiljek mi kısaca Devlet abi? Yine sen bilen bundan öňkü gepleşik edemizde sen köp zatlar aýtdyň, şular ýalyky güýze taýýarlyk görülýänini, güýzden hereketlen başlanjakdygyny aýtdyň. Ýöne edil häzirden Türkmenistanyň Sewtine merkezi Aziýada, umuman Aziýada, diňe merkezi Aziýada däl, öňkü Sowet Respublikalaryna däl, şoň töwereginäki umuman Aziýadaky ýurtlarda da syýasy hereketler başlady. Sen şoňa nähili baka berýän? Şutaýdan başlaly, soňra Türkmenistan bilen baglanşykly taraplarına geçer. Söz sende Baky. Sonra el baka berýän. Gaýdyşym ýaly Devlet abi. Bir garaşa oturýardy ýa garşyk boldy. Tamam. Geçenlerde Ankara'da neme boldy? Bir toplantı boldu. Maslahat mı diýilýär toplantı? Afganistanlara dostumun Afgan liderleri toplandı. Bilýär-miňiz aýdypdym, sondan öň aýdypdym. Afganistanda bir neme taýynyk görülip oturdy. Garşykly. Ondan soň ilk Daesh diýen bela var Afganistanda. Olan bazı Taliban bilen ýene öz arasynda çakmışyklar başlady. Onun ýany İran'da başladı. Açlık nemesi başladı. Gıtlık ayaklanması başladı. Birem İran bilen İsrail hazır bu uruşun kapısına yaklaştılar. Ondan sonra Amerikan bir planı var. Belki size Tacikistan bilen Afganistan, Orta Asya'da bir zatlar başlatmak planı var. O gelecekte yani önümüzde. Indi näýdiýär size Sovet Soýuz Russiýanyň arka nemesinde bahçesini nemetjekler. Garıştyrjaklar. Häzirlikçe şular aýdyp bilýär Devlet. Soň ýene de bir gepden gep açarys. Soramyz bar bolsa. Sesim ýaňsylanýarmy Devlet? Ýok, ýanlanok gowelýär maňa. Bilemek studiýadakylar kanala sereden tomuşaşlarymyz nähili eşitdiýär. Ýöne men Durun. Devlet abi. Men çıkıp gaýtadan gireyse 2 san kamera açıktırın onun için. Beýlekiň ama açyk, beýlekiňden ýiräk bolmasa. Ya beýlekiň men aýraýynmy? Onu aýyrsam boldy, onun sesi maňa ýaşlanmaz. Boldumy? Munam aýır Devlet abi, men täzeden gireýin de sa. Näme üçin? Tura. Ekran gitti de onun için ekran nemedi bilemek. He, öyle.
Bakyny studiodan ayırdım ýöne şonda da baglydy. Bizde şu aýdýan şu biziň şu tehniki şular ýaly bökdöşüklerimiz, säwlüklerimiz bizi gijagalyrýan nime diýenini şuňky gijagalymyzyň sebäbini aýdyp aýtmak ýatdan çykdy. Bagyşlaň alergiýa helak edýär soň günler. Inni emme adamyz taýýar efiriň öňünden ondan bu egenleşler bilen zatlar bilen maslahatlaşýar olur özüne kimi Skype'dan, kimi WhatsApp'tan, kimi Telegram'dan, her kim bir yerden bir zatlar demedi. Onun bollumu başlaýatmy döwlet daga diýä onun inni ýanky başlamaly ordu bolan men başla bilen bokda. Onun olaram aýdýar näme boldy diýär. Änem tapamam. Onun öz aramyzdaky degişmeler o aýdawra dawa diýdi. Inni boýnuň alýada. Onun menem şu gün içinde boynum almajak bolup gelýärdim da şu ýaşuly iteler bir ýyl görýärdim da. Onun soňundan oýlap gördüm meni bizem ýaşuly bolaýdyr. Bakyjan geldiňmi? Indi gelýär sesim? O go gelýär sesim. Olmasa açıp bir sürü kamera açıp dursa. Ay bolýar-da näme teknik säwlükler tügelemesen biri olmasa biri diýip basýan. O näder soraga geçmeden öňürtüp bir salamlaşyp alaly. Salamlaşaly. Mehman dogunur bugünkü gün ýaýlymyzyň myhmany esasy bugünkü biziň maglumatlarymyzy berýän söhbetdeşimiz, myhmanymyz, yürekdeşimiz, gardaşymyz Baky bilen bugün Merkezi Aziýa we töwereginde ýaýwanlanan syýasy hereketler, syýasy göçümler Türkmenistana ýetirjek täsirler hakynda gurrun ederiz. Inni şu Türkmenistanyň töwereginde we beýleki Aziýa ýurtlaryna bolup duran şo taýdaky syýasy ütgeşiklükler, şo taýdaky hökümetleri çalışmak ýa-da hökümet çalışmaýanna da şo taýda bir hökman bir düýpli ütgeşiklük, özgörüşlük bolar ýaly. Öňünden planlanylan planlar, proýektler bolar. Şoň üçin inni bulan Türkmenistana nähili täsiri bolar. Türkmenistana Aşgabatdaky hojoýny bu hereketler täsiri damyna ýaly çalışarmy, çalışmaly? Inni elbetde her kim bu fursatdan peýdalanmak isleýär. Özüni oppozisiýa diýdirjek bolýan virtual prezident, virtual aktivist, elektron döwlet, elektron aktivist, elektron prezident tügeleme ille hemmesi bir hakykata gawat gelýän, henge gelýän zatlar başga halklarda. Bizde bolsa tersi. Hakyky hissat ýok, hemmesi ýalançykdan, hemmesi hyýal, hemmesi arzu, hemmesi elektronik görnüşde. Ýok, el bilen tutarýaly hissat ýok. Kriptovalyuta ýaly burada da. Ondan şoň üçin dedim. Şoň üçin şu bakyň dedim garaşlaryny öwrenýänip, häzir soraw geçsek, göňe soraw geçmänken bakyjan watandaşlarymyz bilen salamlaşyp alaly. Geçenki efirde ýokdy. Garazoglan bilen bir kişiden başga hiç kim tomaşaçy köp diýeni alyp barjy hökümünde gatnaşan bolmady. Şoň üçin watandaşlarymyzy görüsimiz geldi, alyp barjylarymyzy garawul köp wagtdan bäri ýokdy. Şoň üçin salamyny alýas. Salamu aleykum türkmenim, halkym, milletim. Ýoluňyz ak, ýollaşyňyz hak bolsun. İnşallah diye işiniz uğruna gelsin. Sağ olun, hemmämizinki bile bolsun. Toyda gelen, il bilen gelen toyda bayram diye sadece o. Yanlanya diye hava onu emettik.
Döwlet Jumakulyf attaş salam. Sağ ol. Kelam gelli bizim esasy alyp arzulamyzdan kelam. Assalamu alaykum watandaşlar, haýyrly agşamlar. Döwlet hoş gördük diýe sağ ol. Senem hoş gördük. Döwlet inni bize öwrenşipdir. Wagtynda başlasaň bir zat näme wagtynda başlasaň bir zat kimýaly bolaýmasa diýe. Men nememle men Yok, senem demem yok. Bir naushniy tapamak. Yo, men äýne tapylmadım. Ondan maňa ýazýarlar da döwleda näme efir näme boldy diýen. Menem aýdy bilenmokda. Indi sebäbi olar bilen bizim öz aramyzda degişme bar. Olar sen ýaş bolan soňlar ýaşuly ýalar men ýaşuly diýmen diýe. Ondan inni garradyň boýnuň almaly bolýanda, bolar ýalak ýagdaýda degişme bar da aramyzda. Sözde bir bäsleşik diýen ýaly. Ondan menim ýeňilmejek bolýanda. Aýyň iň soňundan men aýtdym. Olaram aýdýar, döwleta diýär, boýun almasaň diýär, äýnek tapylanok diýär. İçiňe gep gözleýän takyl tapylanok da. Aý bolýar diýdim, boýnum alym zor bar diýip. Aw, boýnum alym diýdim, onu äýnek tapyldy da. Bolýar. Sağlyk bolsun. Ini baky. Ine ýani özüň ýatladyp geçdiň ýanky ýurtlarda syýasy üýtgeşiklik üçin şolar ýaly hereketler başlady. Inni özüň Türkmenim kanalyna bir video goýuldy, onu özüň görünsiň. İlki şo video bilen balanşykly, şo taýdaky aýdylýan, öňe sürilýän gurulmalar bilen balanşykly senem garaşyny öwrenesiň gelýär. Sebäbi men üçinem täsin we gaty köp dogurdanam şu temada köp bizim tomoşaçymyz bile göreşen watandaşlarymyz, alyp barjylarymyz köpüsi şu baky näme diýär şu temada? Bakyň ömür garaşyny öwreneli diýip haýyş etdiler. Şonuň üçin sen garaşyny öwrenisiň gelýär. Inha şu ýanky dünýäň käbir ýurtlaryna syýasy üýtgeşiklik üçin şo taýda bir gozulanylar, bir rewolýusiýa uçgunlary ýaly zatlar başlady bolan. Diktatorluk hökümetim şeýle meselem Türkiýede we Germaniýada iki ýerde, iki nokatda hereket başlaýar. Germaniýa diýär, belki bizi gözüňde tutýanlar, belki de o şeýle de sebäbi Türkmen hereket bar, Birleşen Halkyň Fronty. Ondan köp işlerim edilip otyr özüňe milýän. Hemmesine Allah kuwat bersin, arma bersin, hiç biri. Inni biram Türkiýede iş alyp barjak bu toporlar. Nämemişin bular aktivistleri, aktivist bolajaklary, rejimi hop awanrajaklary bular täsirsiz ýagdaýa getirjek ýa-da şolaň verboka diýilýär, ýa şolaň düşünjesini ilk geçjek. Garaz şu serdaryň 3-nji diktatorlugyny goramak üçin bir zatlar etmeli. Plan dolunmasa da günäliň oduny bir günäýanlar diýip gawat gelen adamam nemedi bilýärler. Şu işin içine hamala degişli ýaly etip görkedi bilýärler diýen ýurdun içinden habar geldi. Ondan bundan tasdiklatdyk. Gepin tümmekleri şolar ýaly gurrun bar. Inni bu intäsin tarapy bu işin içinde esasy informasiýa rolunu oynayan şartlık şeýhif bar. Şartlyk şu wadeçenli bütün toporlan gizlin çartlary bar. Öz aralaryna gürleşýän halktan ýapyk halka eşitdirilmeýän, aýdylmaýan zatlar, öz aralaryna gürleşýän zatlary. Şo çatlarda şartlygy motor, şartlyga meýletin şuwulçylyk edýänler motor, rejimiň kim her kim otur da şo çatlarda. Bilýär? Şoň üçin şolaň elindäki informasiýa, maglumat bazasyndan şartlyk taýýarlap berdi. Şoň üçin şartlygyň taýýarlanan maglumatlary esasynda, şoň şuwulçylarynyň maglumatlary esasynda şu daşary utdakylan
ýygyna düşjek bolýarlar. Şolaryň uğruna çykjak bolýarlar diýen gurrun var. Sen şuna näme baha berýän baky? Maňa göre uçuk bir neme o devlet ha. He? Uçuk hava o maňa göre. Senem için diýende Germaniýada hiç edip bilmez. Türkiýede de edip bilmez. Ony operasyon ya da tutup ekitmek ya da bir etkisiz hale getirmek başarısız Türkmenistan için. Bir Türkmenistan için değil, hemme yurt için başarısız. Bir yurt başka yurda geçip o iş edip bilmeye. Birinciden. İkinciden hem sen şu videoda Şatlık Şihif deyip geçtiğinde Şatlık Şihif yurt dışına çıkıp o işi asla edip bilmeye bana sorarsan. Bu benim öz fikrim. Şolun arasında şatlık, şolun malumat bilen üpçüle diyen. Şu IT işnik, şu kompüter ele şol işlerden başı çıkan grupların içinde şatlık var. Şu esası koordinatör, informasyon koordinatörü şatlık. Yo, bana göre inandırıcı gelen o devlet ağası. Önem için diyende başka hile adamlar da var. Şunun için diyende o bana göre birazcık inandırıcı gelmeye yöne. Şunu deyip bilirim. Mesela Türkiye'de Aydalı İstanbul'da Türkmen kemp olan için Türkmenistan'a işleyen adam var mı diyseniz var deyip bilirim ben. Onu aydıp bilirim. Ondan başka... Durstayda. Bakı dur. Türkmenistan'da işleyen adam var mı diýende iki görünüşde. Bu iki topara bölünüp bolýar. Biri daşary ýurtda gezip ýörkä, işläp zat edip ýörkä meýletin şugulçuluk ýa-da şoň öz işi kär, kesbi şugulçuluk bolup şugulçuluk edýän adam. Onuň daşyndan ýörüýte Türkmenistandan gelip işläp ýörenler bar. Sen şolun haýsyna aýtjak bolýan. Şolun ikisine mi aýdyp bilýän? Türkmenistandan gelenem bar. Meýletin diýmelim de şu daşarda bolup ýören mesela maýdalym hakykatdan Türkmenistana karşı çıkış edip başlap soň ine Aydalı yüzünü açtı diýeli ya da kimliği bilindi diýeli de orta çıktı diýeli. Men hazır bu tarapından birazcık Aydalı yüzünü açıp çıkış edenlerden arkayın nemet bilýän. Çıkış edip bilýän sebäp men yüzümü görkezemok. Biram adım kimliğimiz adım belli bolman üçin arkayın çıkış edip otur. Böyle bir taraftan mesela adı kimliğini açık çıkış edenleri Aydalı mesela. Az toşnu şu diýip aýdamok ýöne. Şon ýalları mesela kimliğini öğrenen son Türkmenistan'daki maşgalasının üstü bilen bağlanıp ya da berden kontakta geçip şolar bilen şonu ýaly edip işleşenler bar. Yok değil, onlara bar diýip bilýän. Nişo meydança ekranın öňüne YouTube, TikTok'u, aşuňa sosial medyada çıkıp hamala özüni aktivist ýaly görkezjek bolup ýöne şo özüni inni kameralaryň öňüne çıkarandan soň ni rejim bilen häzir rejimiň bäkgidine işleýänler bar diýen, ha? Gizli şuurçulardan daşary. Bar devlet ağa bar. Ve ya o onun bakı dowam et. Ondan näle aýdam mesela hazır onun adyny aýdyp oturmaýyn. Kimliğine ýöne şu yurttaşında şu zatla senede oturan köp kişi hazır kimliğini çıkarıp oturandır belki. Birazcık bolsam düşünüp oturandır. Mesela nereden geldi, nereden çıktı? Ona mı aýdyp geçtik? Ondan soň mesela bir ýylyň içindäki bolmaly zatları iýze serpiktirdi. Köp kişini dağıttılar da o grupları zatları başta Türkmenler aýdyşmaýaly birleşip oturdy. Soň ine halkyň prezidenti çıktı bir yerden. Halk saýlapdyr ýa mene saýlamak, haýsy halk saýlan bolsa. Şunu AKP'li oturýarlar tüveleme. Virtual halk saýlady. Hyýaly halk bolmayan halk. Elektron halk. Bilemok ýöne haýsy halk saýlan bolsa, bu adamlar halk prezident saýlaýar, ýöne bu adamlar gidýär öz halkyny jalp edýärler onça nemelere, insan haklaryna gidip şulara inanmaň diýip, diňe bize inanyň diýip. Buna näme diýjeğinde? Haýsyna inanýar? Olur üçin virtuallyk
esasy, hyýal esasy, erteke ananyň diýe. Hakykata ananmaň diýe. Näme diýsin? Özü erteke bolsa, erteke ananmaň diýip bilmeden. Bak, Yok, bana göre Devlet abi. Mesela öňem aýtdym, sen özüňe inanmajak boldun da şu zatlara. Bana göre azirine Türkmenistan'da ayal maşgala 8'den son köçe çıkmak bolanok, makyaj yapmak bolanok ya da aydalı yine e, maşina sürücüň minse sürücüň ýanynda o oturmalylar. Maşynyň öňünde. nem için şu zatlar nem için bolya? Sizin fikrinizi alalım birinci. Yo, men pikirimden bugün sen pikirin. Sen Bolya ben de fikirleşmäge. sana da bir saat soru berýän de şu sen fikrini alayım sonra men öz garaýyşymy aýdyp berjek sana. Tenim ýebreýler ýaly bar, sonra görene sonra ulyjak. Men işi bu diýeyim. Onda şunu yalaydayn, yine başlary öz fikrimi aýdaýyn. Mhm. Hawa? Bak. İran devrim başlamazdan ön. İran näili yurtdy? Sivilizasyonyň yurtdy. Ya da Afganistan alyp görseňiz hem şonu ýaly. Sivilizasyonyň yurtdy bular. Indi häzir näili? Dindar, aşırı dindar rejim. Ondan soň häzir bizde bolup oturan zatlar öňem aýdypdym. İranda bolan zatlar häzir bizde bolup oturdy. Bilýän bolsaňyz İranda da başta maşin sürýär da aýarlar adam etýär. Häzir soň birden-bire ýasaklanmana başladylar. Buy, durun ne? Bular Nima ýadyňyz işte. şeriaty getirjek bolýar diýenmi? Indi bu şeriat däl de ýöne alt ýapysy diýerler. Talibanyň zakatyny ýerine ýetirip oturmaýar bular. Taliban däl, Talibanyň üstüler. Horasandanmy? Şolardan gelip otur bu. Ondan soňra bizim käbir nemelerimiz var ha, aktivistlerimiz Ýewropa haýrany bolan. Şolaňa haýranlarynyň üstünden gelip oturan nemeler bular. Emir diýeýinmi, prikaz diýeýinmi, näme diýeýin. Şonu al bir zat. Ondan soň şunam näil diýip aýdaýyn mesele. Häzir indi bular altyapy düşündirip bilýärmi? Bir halky bir tarapdan gyssaňyz, halk näme eder? Şo tarapa ıntılmana başlar. Beýleki bir tarafa ıntılmana başlar. Häzir Berdimuhammedow din tarapyndan gysdymy? Näme etdiler? Ýygyla goşulan boldy. Ondan soň dindar kesim köpeldi de Türkmenistanda. Indi bulam din tarapyndan gysman, gaýtan tam tersine ayarlar tarafından kısmana başladı. Bulam näme diýär? Halky dine itýär. Ondan soň ikincisi bu men şahsy öz garaýşym. Indi bire Türkmenistan içinde 10 ýyl işläp otur. Bu şekilde işläp otur diyelim. Indi ýene bir kişini düşünün. Olam yurt daşında ayrı bir yurt, ayrı bir hareket şeklinde işläp oturda. Sağa sola gidip diyeyle. Indi erti bir gün Türkmenistan içinde bir zat bolan ýagdaýynda yurt daşındaky sözde häzirki yurdun içindäki gaçan bolýar, yurdun daşındakydan gorkup yurdun daşyndaky hem gahraman bolup yurda baran bolýar. Libya'daky yaşanan gurrun aýdyp beren ya da İran'da bolan zat ine Berdimuhammedowlar gaçdy diýeli, başgalasy. Murat Kurbanowlar hem bar ya, gahraman bolup. Ýöne izgow bolmaý. Şolaň bary onu da hut şolaň bary biljegini anlanýarmy? Ve izgow bolmaýar diýip aýdypdylar. Izgow bolmaz. Ve izi gyzyklandyrýar meni. Olaň barmagy hukman der men üçin. Olardan öň zaten şunu ýalaýdym. Köp kişi var o taýda.
5-6 grupa var. Olan barmağına yetmez mi ki diye fikir ediyor. Neşanyalı devlet ha. Az düşündürüp bildim mi yok mu ona bilemok yana. Onu diýmek şu nemen aýdysy ýaly. Meselem Hytaýyň goranmak ministri geldi. Soň Russiýa Federasiýasynyň geňeşiniň başlygy Matviýenko geldi. Şolaryň hemmesinde de edýän gurulmaly Türkmenistana daşardan täsir edilip döwlet adarlyşygy ýa-da rejim ütköşükligi ýaly zadyň edilmegine bir garşy diýär. Onu diýmek olaram bilýär da şol oraya kızatlan edilip görülenler. Olar bilýär. Bir ikinci Hytaýyň goranmak ministriniň gelmeğinin iki sebebi var bana göre. Olam bire Hytaý ine ýakynda şu Tayvan'a mı nemetçek bolýar şu ada var ya Hytaýda. Ha, o Tayvan şol. Şu Taýa girmekçi. Onun niyeti şu. 2023'e kalmadan girecek o Taýa. Planında şu var oğlum. 2022'nin sonuna girmek planları var. Ondan sonra. Indi o Taýa girende Hytaý näme bolsa da indi Hytaýyň tarapynda durmaly ýurtlar bolmaly da. Belki şoň nemesini maslahatyny etmäne gelen bolmagy mümkin. İkinci bir tarapdan hem hazır Amerika näme diýdi? Yeni düzen başlajak diýdi Joe Biden çıkıp. Amerika täzeden doğuya yeni düzene girýär diýdi. Dünýäni yeni sistema bilen başlatjak diýdi. Täzeden başlatýar diýdi. Bulam näme? Hazır bizim halkymyza bilemok. Ýöne dünýäde uruş bar. Olam näil uruş? Hazır uruş diýende öňküsýaly eline tüpeň alyp çykan oktany elektronik tarapyndan uruş bar. Ondan soň gıda sektorunda uruş gidip oturan, birbirlerine virüs atlamak nemesinde uruş gidip oturan. Bu uruşlar bar. Yani şimdi bunu Orta Asya'ya taşacaklar. Yani Asya kıtasına taşacaklar bunu. O tarafa geçirecekler. Orta Asya ne için önemli, gerekli? Orta Asya, Rusya ne bolsa da güçlü yurt. Rusya Orta Asya'ya öýümüň arka bağı diýip serediýär-de. Onun üçün hazır Orta Asya'dan hem kısan ýagdaýlarynda hazır naprimер aýdaly neme tarapyndan deniz ýolu bilen Amerika Hytaýy gysdy. Ukraina Russiýanyň üstü bilen hem gysdy, Hytaýy gysdy. Ýoluny kesdi-de, Ýewropa gidýän ýoluny. Indi niri kaldı? Hytaýyň bir sany çykar kaldı. Olam Orta Asya'dan geçmek. Indi berde şu Orta Asya yolundan yaptı mı Hytaý ekonomi tarafından birazcık nemeden bolýar, çökerten bolýar. Buların nemesi şu. Azı plan berde şunu gidip oturar. Sinetme o Türkmenistan'a çözýärler. Türkmenistan üçün değil. Hytaý üçün Türkmenistan'ı harcap bilýärler. Yine şunu yalaydan. Ya da Hytaý üçün Orta Asya'nı harcap bilýärler. O bir saat sebebi Hytaýyň İpek Yol projesi nemeden geçe. Siz aydayın. Aslında İran'dan geçmeli de İran'dan geçirip bilmedikleri için Türk Cumhuriyetlerinin üstü bilen geçmeli oluyor Orta Asya'da. Ama bunu yapmakları için ne etmeli? Hazır Amerika yuvaş-yuvaştan nemeye başladı. Orta Asya'daki yurtlar bilen görüşmeye başladı. Ve yeni bazı açmak için. Hazır İngoğusu Tacikistan bilen birazcık düşünüşlerini alıp olup oturlar. Eğer düşünüşmese Tacikistan'ı karıştırıp bilerler. Afganistan bilen bile. Eğer Tacikistan Rusya tarafına geçen ýagdaýynda. Bu Tacikistan'ın nämet görünü demedel. Bellidir. Mesela bu Tacikistan Türkiye'den uçurmansız bespilotnik diýilýär. Bayraktarlar alýar. Soňam İranlaram şo taýyk baryp ýürüte şo taýda zavod kurýar. Şo bayraktar ýaly biz pilotsuz, uçurmansız şo razvedka ýa hüjüm uçurlaryny öndürmek
şonu bilelikde ýasamak barada. Bu Täjikistanyň kimin bilen ýorgan aşagyna gelip beren belli-de. Yo indi Täjikistan İran olar ýaly Amerika bilen işleşek bolsa İran bilen emedip Türkiýe'ye garşy. indi bu taýda gaty görmäň İran bilen Amerika ine ýaňy ýakynda İrana uçaklar üçin näme ihtiýaçlyk şaýlar mı diýilýär, näme O şaý. diýilýär? O. Nerden aldy? Amerikadan aldy. Onda muňa näme diýjek? Beh, Amerikadan ine ýaňy ýakynda 3-4 günlükde aldy. Näme üçin? Amerikanyň taktigi şudur. Ine Russiýa Ukraina'ya giriýär diýdi. Russiýada ben giremok diýdi. Iň soňunda näme boldy? Amerikanyň gepine girdi. gepine gidip. O. Şo gaz berýär-de girýär diýip, olam giremok diýär, gaza gelýär, soňunda girmeli bolýar. Häzir İsrail bilen İranyň arasyny şonu ýalydy otyrlar. Onu ýalserseniz İsrail hem Azerbaycan bilen düşünüşip otyr häzir. Azerbayjanda waýenni baza açmagy düşünüşip otyrlar. Beh, İran size şunu ýalaýdyn. 3'e bölünmeli diýär-de İran 3'e bölünmeli. Gülistan territoriýasy. O Karaçay Gülistan territoriýasy, o Türkleriň ýaşadyk bölgesi diýeli. Türkmen O aýratyn bolmaly. O aýratyn bolmaly. Farslaryň ýaşadyk ýeri aýratyn bolmaly. Azerbaycandan gaýratyn bolmaly. Azerbaycanlar şu Gülistan'a çelli gelecekler, olan niyetem şu. Yo, Azerbaycanlar Gülistan'a çelli geleceklerdir olin. Gülistan niýanyň Gülistan Manendranyň bir bölegi tutuşlaryň Türkmen tekrara, Türkmen oturumly ýere. Indi size şunu ýaýdyn-da, indi o taýda Azerbaycanlar näme diýenok da, bular Azerbaycanlı, bular Türkmen zat diýenok da, olar hemmemiz bir diýip näme otyrlarda. Şunu bilýärmi? Yo, ol hemmemiz Türk. Sen şeýle seredeňde şeýle ýönü. Ara şygalyk girenle, şaýlyk propagandasy, fanatizmi girenle azerler aýrylýar. O tarafından ayrılıyor. Kanişte bizim nememiz bilen bir del olan görüşü bile. Şu İran'daki fanatizm var, şaylık fanatizmi hemmedadyň ejeden, kakadan, Hudaýdan, Gurhandan, dinden, imandan hemmedatdan ýöne geçýär. Ýöne şonu şeýtjek bolsalar ýalňyşarlar. Kim medýan bolsa. Onu size şunu ýalaýdyn, onu size şunu ýalaýdyn, bizimkileriň nemesi bu. Mallygy mı diýem, näme diýem, politikany başaryp bilmeýänligi. Sebäp fırsat bir gezek gelýär eline, onam ulanmany bilmeli. Fırsata risk barmy? Bar. Ýöne ulanmany bilmeli. Bolmasa İrandakiler ama Türkmenler gowy görüp duran ýeri ýok. Indi şeýle bir zat bar. 2 ýyl öz başda hökümet bolurlar. Türkmenler hiç kim tanamadan soň, hiç kim tanamady, özüň bilýän. Osman Ahunyň ýol başçylygyna hökümet kurdular. 2 ýylam İran'daki Türkmenler Türkmen tekrada öz başına döwlet boldy. 2 ýylla. Şolaň üstüne şolary basyp ýatyrmak üçin, şolary gyrmak üçin, şolary boyun eýdirmek üçin partiler, İranlılar şolaň üstüne kimi sürdi? Şaýlygyň, şygalygyň fanatigi bolan, şoň jan koýary bolan Azerbaycanlary sürdi şolaň üstüne. Hani bular Türkiýe halk da, hani bular gardaş da, bular Oğuz da, bular Oğuz hanyň nesli de. Siyaset, bunun adına siyaset diýilýär. Yo, siyaset diýenok muň adyna başga bir zat diýilýär.
Muňa adyna syýasat diýilen ok, muňa adyna gaharp bilen başlanýa, gaharpdan soňra mirliz goýulýar. Şo diýilýär muňa adyna. Muňa bu syýasat dälmi? Bu syýasat däl. Inni bu Türkmenistandaky Berdimuhammedow samsyklar öz rejimini gowrap bilermi? Bakın, sen şuna näil baha berýän? Kimden? Şu bolup duran halkara oýunlardan, daatlardan gowrap bilermi? Ben size burada aýaýym mı? Şuların özleri proýekt. Özleri bir proje şular. Özleri kukla oýnap oturan. Yo, bulan kuklady belli la wagt. Yok, indi mesela ine aýtjağım, häzir bolýa prezident ýanda indi hemme zady bilmek mecburiýetiň ýok. Sen bir uruň bolýa, ýöne sen ýanynda danışman, pikir alışan adamlaryň bolýa. Hemme tarapdan. Owa. Bular nerede? Olar bilmeýärmi? Türkmen halky näile? Häzir Türkmenistanda sen ata baban ya enäňmi aýraty maşina minip nemediýaty ya 8-den soň çıkanokdy. Bu ne ýasaklar getirip. Sen bular özleri şolara oýunjaklyk edip otur. Bular näme? Erti büyürüğün Angliýa ya da Dubaý'a gitmeli adamlar da sen bilýärmi? Düşündürüp bilýärmi gepinde? Ama men näme düşünmedim. Bakay. Ol Birleşen Arap Emirliklerinin baş tutanymyny hememi nemetdi aradan çykdygyny bular ýasyglan edipdirmi Türkmenistanda? Haçan? Men habarym ýok ýöne. Şol Birleşen Arap Emirliklerinin hememi biriniň nemesi ölýär, ýok bolýar bolan baş tutany. Olam gitdi şo jenazada gatnaşmaga giden bollar görkezdiler aranda. Son gelip şo Türkmenistan'a yürüytü, şo ölen Arap şeyhinin şol ýatlamaları, sadakalary, eleweyle çäreleri, şoňa da halk mecburi ýagdaýda gatnaşmaly, şolar ýaly zatlar edilipdir. Indi sen aýdýan da, ýani şol edil Eýran ýaly, Türkmenistany edil Eýran ýaly etmek üçin edilýän taýýarlyk şu zenanlara garşy goýulýan gadagançylyklar, zenanlara äsgermezçilikler, zenan haklaryny depelemek, zenany adam ýerine goýmazlyk, şu zatlar diýen bolun. Inni şu sen aýdanyň ýanyna da şunu getirip goýýan bolun. Bir hili hakykatan şol proýekt ýaly bolupdy da. Bolmanda indi şu nemenem gözüňize alyň, Arabistandaky Kabuldaky aeroportu kim satyn aldy? Araplar satyn aldy. Ya işledýän Araplar. Häzir Araplar o taýda näme? Dinçiligi, radikal dinçiligi, çakdan aşa dinçiligi, dini terrori bütün dünýäye aýrat. Ýa şolar Eýran bilen bilen. Eýran aşygaly olaram nemäni? Şol Horasan ýaly çakdan aşa sünniler bara, şolara näme diýilýär şolaryň nemesine? Şolaryň arapça ady wa toparynyň, şo hereketiň. Bak bara. Haýsy nemeden emetdiňize bilemok, ýöne häzir ne ýakynda Taliban mesela Arabistan bilen görüşdi. Onuň izýany bizimki gitdi. Arabistana haja giden boldy, ýene bir zada giden boldy. Garaz projeler o taýda işlemeye başlady. Häzir indi o taýy gyzykmana başlaýar. Ýok, başlady. Görüşüne göre öyle Arap ýurtlaryna ýygyny direp ni dünýäde başga sivilizasiýa galmadymy? Ýene ýokmy? Guturdymy? Tükendimi? Gidik indi tapa barıp araba vermelimi? Arapda pulum var da. Birem özlerinin pulu var. Arabistan'a yatıran pullar var. Özlerinin pulu var diýsen oňa goşuljak göne pul diýsen Araplary barmanyň ucunda oýnatyp beren döwletler var. Inde
Seyredin mesela bir da eden. Arapları parmağın ucunda oynatıran devletler var. Doğrayacağınız. Olan niri Xitay. Millet az normalde Amerika deyip ne medyatı. Amerika ters demette. Ne diyeyim? Araplar Amerika ters döndü hazır. Yüzünü döndürdü Xitay'a doğru. Mesela Arabistan içinde de yazı Uluva yeni baza kurdu Xitay. Şimdi Xitay'ın üstü bilene Türkmenistan'a ne medil ya. Yöne Arabistan'da hazır Amerika'nın yemeli güçlü. Belki ikinci bir tarafından alanda. Xitay'a seyreden de Amerika'da kemgalar yeri yok. Güçlü. Nem için diye de içindeki siyasi nemeleri. Üçüncü yine bir devlet var. Anglya. Anglia'da ne Ana, medya? Araplar kovulun ya. Mesela Şihler, Arap Şihleri Anglia'da yaşayan. awu. Bunların üstü bilen ne medyalar. Pul var diyem de şu manda. Mesela ön Niyaz Fam gurun beriptim. Arabistan'a gidiyor. Tezlerinden doğun Anka kuşu biz deyip. De, bulam o taydan bir zatla koparıp bilsem peydadır deyip edip oturan hareketi bolup bilir. Yöne Araplar size aydayım nail diyemez size. Bazı Taliban'a has nemetmene başladılar. Mesela Goldamana başladılar. Şimdi böyle bir taraftan hem Türkmenistan'a da hazır pul yatırıp bilirler. Seyanem için e, Araplarda pul bolonu için Türkmenistan'a da hazır aydalı e, bir firma açan bahanası bilen, bir zat bahanası bilen aç neme derler yöne şu içerisine de karşı bilirler. Araplarda şu neme var yöne. Potansiyel değil ya da o karışma nemesi var orada. O belki yurtları al. Biz sizin içeri işlerinize karışamız yok diye aytmaya Araplar. Araplarda şu görüş var. Mesela pul verdim. Şu şekilde olmalı. Sen yurdun olmasa bunun yalı bol ya. Yine bir zat dinini sokup, yine bir zatı sokup yurdun içini karıştırmada Araplar ulanıyorlar. Aslında o Amerikan ulanyan nemesi metni şudur. Mesela yine El-Kaide. El-Kaide Usama Bin Laden kim özü? Pula mecburiyetim vardı ya da dine mecburiyetim vardı. Yok. Bay Arapların milyarderlerinden biri, şeyhlerden biri. A Amerikan amca Arabistan'a girmeden Afganistan'a girdi. Osama Bin Laden Afganistanlı değil. Yani Türkmenistan'dan şu şekilde düşünelim. Yani öngam gittim. Yine de yani bir sürü pasaportlar satıldı. Bunlar kimlere satıldı? Hem terörist alan adamlar. Senin benim yönekey vatandaşına hakları verildi. O tayda pasportları verildi. Ama bunun götünü açan kim oldu? Başlan. Yani kim açtı bunu? Angilya açtı. Demek şu taydan bir zatı çıkaralım. Angilya'da hiç boş durmandır şunca yıldan beri. Öngam Öyle. aydıptım. Hmm. 19. asırdan beri Angilya, Türkmenistan'da, Rusya, Türkmenistan'da, Türkiye, Türkmenistan'da birbiri bilen çankışıp geliyor. 20. asırın sonunda Xitay'a başladı. Son Amerika başladı. Bu zatlar planlı gelip otur hazır. Ben az bunu aytmak ben ne diyeyim hoşuma gitmeye neyle gönlümden turmaya diyeyim. Zaten diyende. O gönlüme cahil değil yana. Ben Türkmenistan geleceğinde kovuzat karışamak da öyle daha doğrusu neyse. Bu yöne şunu ama diyeyim. Bu bizim halkımızda da günah var. Berdi Muhammedovlar vinaat edemek hiçbir şekilde. Bu bizim halkımız günahkar mı var? Nedir? Yine 28 bir 18 bir 28 saldat öldü. Gransa'da şu 2016. yıllarda hiç kim haber nem etmedi bunlar hakkında. Yas tutulmadı. Ha. Ondan sonra hazır sizin ayrışınız ya Arabistan'daki ölen adam için ben yurdumda matam günümü, yaz günümü ilan etseler ben ona karşı kusura bakmasın. Ben Arap'ın gözünde Yecüc bilen Mevcud'un doğanı bolup görünüyen olsam onda Arap'ın ben gözümde bir şeytandan ötürü yeri yok. Ben Arap için yaz tutmam ya da matam günü belli etmem.
Buna halk karşı çıkıp bilerdi mesela. Etme. O azat yok deyip protesto edip bilerdi. Ya da yine hazır sen öz ayağın maşında öz yanında oturmacak olsa bu hani namus nerede? Yo o şeyle olan ol köpüsünün söýgüleri mara. Sen Oynaşlara mara. Oynaşlara kız ya aw oynaşıp olsun devlet ha. Kız arkadaşın bilen bir yerde oturup bir marojni yemeyecek bolsan ya da bir su içip gidivem akşam aporuna gidip ıştıraf tölecek bolsan hani sen nemen nerede gururun nerede? Bu yo bizim men uje devlet ha doğrusunu aysam uje bu Türkmen atlarda halkı ya yönü bu sen diýen zatlaň iň yönü köjesi de yönü men hep şu yöne kegesini misallalayan işte bu düşünsünler diyeyim. Yani şona meydan oklar. Şona bile az indi biz yurt dışında yaşapıyoruz. Biz kimimiz Avrupa'da kimimiz yine bir yerde hem yaşapıyoruz. Yurt dışında da şu bir zat hakkımızı talep edip bilmeyiz. Yurdun içinde de şu bir zat. Yurdun içindekiler bizden has kıyın yaşaya. Yaşa biz öyle biz mesela yurt öz yurdun görösün gelýär, öz yurdunda yaşasın gelýär, yurttaşyna sereden de o nemeler bar. Olar o tarapyndan gynalarsın. Ýöne yurdun içindäki açlyk bilen sinen ya, ýene kesel bilen sinen ya, ýene başga bir zat. Ine hazır neme çykdy? Maymun çiçeği diýen bir neme çykdy? Virus çykdy. Öňem bardy bu. Ýöne öňem bardy. Hazır indi täzeden muny näil diýem size? Sağlık sektörleri bunu bir virus ýaly edip pandemiye dönemini getirecekler hazır bunu. Getiriyorlar hem. Hazır bulam täzeden işler has howplayda getirdiler de. o az indi bulam kimin işine geliyor? Türkmenistan siyasetinin işine geliyor. Yaman go fırsat oldu bulam. Az şunda da sesini çıkarmazlar. Şimdi biz öz yurdumuza 2025. yıla çelli gidip bilmeyen bolsa. Bolya 2025. Özbekistan gidip yor. Özbekistan gelip yor. Ben yollar açın deyip talep edemek. Ben yollar açın deyip talep edemek. Hemen malda hem işte ya. Yollar açık. Yollar açık. Ben yolları $1,500 pul verip ya da Türkmenistan içinden daşına $3,500 pul verip hakimliğin üstü bilen yurttaşına çıkacak değil de ne? Önkisi yalı $350 pul bilen çıkacak. $300 pul bilen çıkacak. Biletimi alıp çıkacak. Adat ýagdaýda. O ana şuna gelmesini isteyen. O yolları açım deyip kıyıran peydası yok. Çünkü sen istediği hiç medakaz edip bilmeyen yollar açık zaten. O aeroporda çıkıp uğulanın peydası yok. Ya yurdun içinden gelip oturan var. $3,500 beriyen geliyen işte. Meh. Yani birazcık bizde neme yok. Ha bu yurttaşındakiler hakkındaydalı. Bizde ne diyen biz mesela futbol komandası tutanyalı neme var bizde. Awa Yine tarap tutýarlar. ak Olum hiç şartlyk gelýär diýdiler, onu sırkyna seňen ýalylar bolurlar bular. Şartlykdan bular ýaly gorkýan bolsalar onda serdar gelýär ýa haramdar gelýär, ýene biri gelýär diýseler bara. Bular öldür şeýdip alakayaly yeri, asfalty, betonu gazyp dyrnaklary bilen şeýdip girlerlerin ka gorkudan. Yine şunun için korkuzyarlar. Şartlık neme? Huday mı? Yok, diýmek şartlygyň öňünde bular gaty köp etmiş edipdir. Diýmek şartlygy bular gaty gowgurluk edipdir. Adam satypdyr şartlyga. Şartlyk bulan diýmek nemesini bilýär. Etmişini, günäsini. Yok, şartlykdan ýa-da gorkýar. De ona bilemek ýöne şartlygyň yurttaşyna çykjagyna inanamak sebäbi Türkmenistan hökümeti hem kelesini işletýändir. Az şartlyk yurttaşyna çykan ýagdaýynda Türkmenistan hökümeti üçin bir san minus bolýar. Näme? De ne edip diýelim size?
Hani şartlık hükümete işleyen nokta. Öz aydışına göre men hükümete işlemek diye men YouTuber diye. Bireme öz Yok. işim var diye. Ya o Yurt dışına niye? çıkan yerdeyinde Benim vatanımı oraya niye? Bak bolya şey yana diyeyim. hükümete işlemek dedi. Yönü Indi koyan yurt dışına çıkan materyalları yerdeyinde evlerini reklamlasın etti. o kiminkini etse de yurt dışına çıkan yerdeyinde avtomatik onu kabul eden bolya hükümete işleyenler. İkinci bir taraftan hem nereden bilen şartlığa berde bir zat bolmajağını. Onça adamının arasında bir zat bolur eýdäňmi? Onça tarapdarynyň ýaranyň arasında. Belli bolmaz. Her zat bolup biler. Şahatly üçin janyny berjekler bar ho. Menanyň o neme o haram tohum ýegenler barada neme pikirem edip oturmak şahatly üçin janyny berjekler waka bar. Bu Indi haramda serdar üçin bilemek olur. Özüne Muhsin Yazıcıoğlu Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir gol gepi var. 2 saniye sonrasını bilmediğin için diye fırıldak olmana gerek yoktur diye. Ya diyecek olama düşünüyendiriniz. Her zat bolup biler. Belki nereden bilecek? Dişini kaçap yoranlar vardır. Şu yurttaşına çıksa. Bir elimize düşse bolduk işte. Şey dedim olun, şol yurdun içinden gelen bir haber var. Indi şol bizim videolarımızda tomoşa ediyorlar. Esasy köpçülük Türkiye birinci yerde durýar. Ondan Türkiye 42% töwereği kanala tomoşa edýänlerin arasında. Ondan Amerikada 18 zat bar ödeyen şo töwerekde 20'ye yakın Amerikada. Inni Türkmenistan häzir Türkmenistandan tomoşa edilýän, tomoşa edýän sany Türkmenim kanalyna gaty köp-köpelli. Ben statistikalar edýän. Statistikaň daşyndan habarlaşýanym köpelli. Bizim öz adamlarymyzdan daşary ýöneköy watandaşlar hökümini gahar gazap bilen aýdýarlar. O döwletdaga sana şolar ýalaky hawa şolar ýaly gurrun çykardylar, zat etdiler ýöne. Şeýle bir ýagdaý bar ýurdun içinde. Köp adamyň belki habary ýokdur ýa aýdy bilýänler gaýrat edip şunu aýtdy, haýyş etdiler. Soň men täzeden bir video etdim. O video seretdiňmi bilemok, kim kimden gorkmaly diýip soradylar şolar. O Şammy bolsun, ol Batyr bolsun, beýleki ýegenler bu haramzadalar arkaýyn. Kaptalyna jan penasy zady goraýany gorukçusy ýok, arkaýyn eden edip ol polisiýa işgärleri bilen olaň üstünden ölüp, döwlet gullukçylarynyň işgärleriniň üstünden ölüp, olara eden edip, şeýdip izdiwas etmek diýilýär-de, orçasy şeýdip ýörlerdi öň diýe ol. Häzir diýe şo berkarar Söwdi Amerikada bar. Şo taýyp gelenler näde diýe goşun ýaly gorugçy bilen gelýärler. Umuman halkyň arasyna çykanna goşun ýaly ol 5-6 sany, 3-5 sany goşun ýaly gorugçy bilen gelýärler diýe. Halkyň arasynda şeýle bir adamlar bar diýe. Indi sen ýaňy diýdiň-a? Sen ýaňy käbirler bar diýdiň-a? Edil şolar ýaly. Olaram diýe şonu bilýär diýe. Şol adamlar gawadyna getirse, şolaň işini görýär diýe. Şonam şolar bilýär diýe. Käbir diýe, meselem Aşgabatyň nymana maýly. Şo videoda aýtmadym ýöne dilegelli bilegelli we aýdaýyn. Aşgabatyň diýe käbir raýonlaryny diýe käbir ýerlerini meselem akşam saat 10'dan soň çykmaly, ele gadagan daşarda oturmaly, näme adamlar diýe arkaýyn biri bilen oýun oýnaýar, şeşe-beş oýnaýar, ýa şolar ýaly ýa gurrun edýärler, oturýarlar zat, şolar ýaly. Onuň
elbette bulan ýanyna polisi işgärem gelýär diýe. Ondan mehemen işgärem gelýär diýe. Ay gayrat edin zat diýip hukuk bererler şolar diýe. Indiýa şolaryň ýanyna hiç kim baran ok diýe, olar arkaýyn niýe? İsleýän wagty giýjäň ýarymam diýe şey diýip gay sebäbi diýe sabır käsesi dogry adamdan şu var. Bilýän? Pür bollu diýe-de. Inni şol merkezi ady döwletlerindäki täze başlanan syýasy oýunlar, beýleki ýurtlardaky hemmeti bilýärler şu zat. Halky olaram taýýarlady, opozisiýa da taýýarlady. Her kimden bir näme bollu, täsir bollu. Halk diýe taýýar diýe. Şoň üçin gaýrat döwletdaga halky ruhlandyrýan, halkyň ruhuny göterýän zatlar goý. Olara ýaly video goýma, şo dogry habaram bolsa şonu goýma diýdiler. Menem onda aýraýyn o videony diýdim, ýok, dursun indi diýdiler. Şoňa näme diýen, dogrudanam ýanky halkyň içinde de şolar ýaly adamlardan gorkup rejim inni öz edýän hereketlerini bir hili näme uğradymy? Halkyň gazabyndan gorkup. Sen şoňa inanýarmy? Baký. Neyse şunu alayım. Halk rejimden korkup duranda rejim halktan korkmaz. Bir ikincisi hem o meheme diýýärler öňe aýdyp geçtim. Bizde her 3 adamdan biri mehemeye işgär diýen bir zat yok. Meheme diýmek milli howpsuzlyk nemesi. Indi agentler diýelde, agent diýmek o Angliýada mesele MI6'ın agenti 800 tane agenti var. Yine sannaýdaýyn 800 tane. Son yine bir Angliýa 3-4 tane agent nemesi var toparı toplamda diye başla demek ki CIA'nınki 5000 tane. Şimdi düşünün Amerika'nın halkı 230 milyon olmalı yanlışmasam. 230 milyon kişinin içinde 5000 tane agent tutuyan olsa bunlar. Türkmenistan'da 5,5 milyon halk yurttaşındakiler bilen alanda 5,5 milyon diyelim. 2 milyonu mehemen adamı diyen bir zat yok. Şunu misala alıp verip aydıp bilen. Mesela ne size bilinen bir zadaydı. Yani bunu yönökey vatandaş bilmem biler. Türkmenistan'ın en çet ovalarından birinde diyelim. Yerini aytmayın. En çet ovalarından birinde yaşayan olsa bir 10.000 kişi yaşayandır. Gece saat 2 bilen 4 aralığında 3 tane maşin geliyor. Görüşme yerleri babuların. Şotayda duruyor maşin. 2 ayal, 4 erkek. Maşine geliyor, maşine minýärler, daň 4'e çelli şotayda gürrüňdeşlik edilýär. Kim näme gürrüň etdi, kim bilen näme diýär. Şular hemmesini daklat geçýärler. Soň ýene her kim öz nemesine öýüne dağılýar. Ya bu nemesi var. Bular de açıktan aylıklı dokumentli agentliği aydılmaya bulara. Bular daşından işleyen bolýar ya da pul karşılığında işleyen bolýar ya da bir imkan tanınýar. Aýdaly döwlet işine baranda olara bez oçur işi görülýär diýildi. Ine şonu ýaly nemediler. Olar ama onun karşılığında şpiyonluk edýärler. Adam satýarlar. Bu bolup biler. Ýöne o azir yurttaşındakilary men sin edýän de şunu ýaly nemedipdirler, guýupdurlar kellesine. Öňe bir kasumbrykul biri gelse ya da grajdanka formada biri gelse mehemen adamı. Ne üçin mehemen adam gelsin? Mehemen etmeye işim yok başka. Ya şunu aýdyp oturanlar mehemen gözüne koşa görünýänler, baky.
Yo, ya şunu aýdyp oturanlar, mehkemeň nämeligini bilmeýärler, ya da şular mehkeme bilen bile işleşýär, mehkemeni reklam edýärler. Ya halky gorkuzmak üçin. Hani 7-nji addel nirde? 7-nji addeliň ady hiç tutulmaýar. Mesela 7-nji addel içeri işleriniň nemesi? Gizli gulluk olan bir. De 7-nji addel biraz gizli işleýär. Ya da hiç grajdanka polis yok mu? Var. Öňe gelen mehkeme boldular bu Türkmenistanda. Ya şunu aýdym Dölet abi, bu halky gorkutmak bular emmesem. Bizim halkan bulardan neme susunu pest edýär diýilýär. Ya ruhunu öçürýär, ruhunu düşürýär. Gaýtam şunu aýtmaly. Şunu aýtmaly. O. Gaýtam şunu aýtmaly. Dur. O mehkemeň adamy men üstüm bilen pul gazanýar, men üstüm bilen aýlygyny alýar. Men bar, sen bar. Men bar bolsam prezident bar. Men bolmasam prezidentim bolanok. Şunu aýtmaly halk. Birazjyk garşylyk görkezmeli. Mesela men bir zat aýdyp bereň ine şamuşumu diýilýän toýa bar ya. Muny öň aýtdymy ýokmy bilemok. Toýa bar ya. Korоче, ofisiant gyzy görýär. Restoran korоче, ofisiant gyzy görýär. Özçe bir öz kellesi bilen prikol tutan bolýar da gyza. Gyz näme atwet berýär bilýäňizmi? Öňdäki ýalyňy diýär, kängürlemede öňdäki ýalyňy diýär. Hani şunu ýaly psikopat däli adamty. Yere girdi, sesini çıkarıp bilmedi. Näme üçin sebäbi ol şol atweti garaşanokdy o gyzdan. Böyle sessizce durar diýip pikir etdi. Ýöne gyz näme diýdi? Öňdäki ýalyňy diýdi, kän wakıldamada diýdi. İnem boldu, sessizce oturdu. Şu boldu, gyz soňundan tanaýa onu. Gyz tanaman üçin aýdýar. Gyz sonradan tanaýa, işinden ayrıldı. Ýöne gyza isad edip bilmediler. Diýmek, karşı tarapam olara karşı hareket edende buların o geriden geriye gitti diýilýär, aýna şonu edýärler. Diýmek korku bar, korku ýok däl. Şäne bular aýdaly can penalary, ondan soň bulara indi hemmekim bulara karşı diýen bir zat ýokdur. Mesela içinde buların tarapdarlary hem bar özüne ýaraşa. Aýdaly 5000 kişidi. Gel 20.000 kişidi. 20.000 kişi çıkmaya yöne 20.000 kişi diye. 5 milyon kişi var ha bizim belek tarafta. Yani 20.000 kişiye kulçuluk mu edecek? Nemen Türkmen halkına karşı nemedyen tarafım bu. Nem için korkuya deyip zaten yani, baskı yapıyan sebebi bu. Düşnükle Pakistan minnettar. Inni şöylece bir çalt komentaryaları da göz aylaly. Jogap bermeli etmeli zat bolsa ondan ýuwaş jemläli. Şu taýda kelam ýazýa täze döwletiň döremeğine halkyň ayaga galmasynyň başlangyjy biz görýäs, emma diktatura ýalakalar bul ayaklanjaklary watan dönüňi diýip garalap diktatorlygyň güýjüni saklamak üçin iş geçirýärler diýe. Dolu gollayan Garazoglan gelýäne. Sag bol Garazoglan, hoş geldin. Inni kelam ayarlara hukuk berseler, ayarlar diktaturan kökünü gırjağından gorkýarlar diýe. Munam dolu gollayan sebebi tugulmy biziň gyz gelinämiziň edermenligi ýaly edermenlik gaýdygsyzlyk hiç kimde ýok.
İşte bizim yanlışımız şu tayda devlet ağa. Men goşlamak şuna. Näme? Ne için men öýde ýatmaly, men aýalym diktatura karşı hareket etmeli. Onu ýal bu demem var. Kanun mu var? Ol ýalňyş. O ýalňyş. Bizim Ýöne aýallaryň arkasy eteğiniň aşağına mı gizlemeli? Sovet döwründen alan şolar ýalyky. O Sovet döwründen öň ortalardan öň dowam etip gelýän şeýle häsiýet bar diýerde. Şol daşary urtly syýasatçylaram şol öz günnülüklerine, ýatlamalarına ýazýar şol. Bu şol häki şu Araplar bar-a? O Şu Arapların täsiri bu. Bu Türk medeniýetine, Türk sivilizasiýasyna, kulturyna bular ýalat ýok. Bular şol Araplardan galan. Aýdýana özüň bilýän bir näçe ýyllikda bular aýal maşgallalar bilen baglanyşykda olmaý ol konferensiýa geçiren boldular. Hawa Zenanyň näme aýallaryň orny aýallar kimdi? Iň soňunda da gelen ilmi netijeler şu bu samsyklan aýallar tüýdemdirjiler maşgallaryna degişli bir janly. Seni kim döretdi? Kim dogurdy? Mene pikir edýän şolar ýalyky netije gelýän, şolar ýalyky gurrunu edýän, şolar ýalyky propagandan edýän adamlar hakykatan adam däl. Suduru şekil adam orada içinde başka da atwa dip ben şeýle pikir edýän. Başka netije çykan ok. Bir öz enine adamzady döredýän bir käbä ene mukaddes ene bir bular ýaly demek çemeleş bolarmy? Hany siz dinni ardyňyza ho? Hany siz imanlydyňyza? Holýa da ýani. Karajoğluňyzda gowurda daýdy. Ýollaşýar diýe, näme Türkmenistan hemişe birine epilmelimi? Hökman şoňa gerek barmy diýe. Epilmäge diýe. Meni gepletmäň diýe. Kelamam gepläwersem gep boljak, geplemesem nep boljak diýipdir diýeniň Garajoğlun näde? Son Garajoğlun dowam etýär wagt türkmenim arkamda dursa bir oyun oynardım diýe. Halk arkamda bir dursa agly berlikde oyunu oynardım diýe. Ne Araby ne de Hytaýy Garajoğlun dowam etýär. Milletin halkın jewsleşmegi zerur diýe. Kelam şeýle urdatýar ýa Owganistan barada Owganistan esasy Orta Aziýanyň galasydy. Galasy bolup we bay geljegi bar. Ol döwleti Amerikada ele geçirmek istedi. Olmady. Inni Arap eýe dikmek isleýär we Türkmenistanam esasy ýol çatyryp iki döwlet bolýar diýe. Baky Garajoğlun jemgyýeti taýýarlamak zerur diýe. Taýýarlamak zerur bolan bu jemgyýetem sırkyna siňäýär birden. Şo taý bolar. Taýýarlanmak isteýärmi? Onu soramaly birinji. Ha? Jemgyýeti taýýarlamak zerur, ýöne jemgyýet taýýarlanmak isteýärmi? Ana şo bada. Köpçülük. Sen şunu ýal bir zat bar, döwlet abi. Men sana bir zat aýdaýyn. Sin edip görüň, muny hemme kim hem sin edip bilýär. Ine ýurtdaşyndakylar göreli. Futbol komandasy tutan ýaly tarap tutýarlar bizde. O yanlış. Demokrasi getirecek diye. Sen demokrasi getirecek. Yok demokratik Türkmenistan yine bir zat diyeler. Bolya da demokratik Türkmenistan. Tamam ben koşulyan. Yöne şunu yalı bir zat var. Sen demokratik diyen de sen öz toparından başkasını dinleyen o. Sana soru verseler hem şu adamı ignora sokuyan. Ya da sen gidip öz halkını alıp eden adamla ben demokrasi mi karışayım? Ya da birinden $3,5 milyon pul alan adamla demokrasi mi karışayım? Türkmenistan'ın ne edecek deyip.
ne diyemez de halkını ayaklandıracak deyip. Ya da ne için doğrular aytmaya bu demokratik nemeler, demokratikler doğrular aydın. Çıkın. Ben öňem aytdım. Türkiye'den ne için deport oldunuz? Ya da ben bir A toporunu aydam beyleki toporlara da o taze Türkmenistanlara da aydı yani elektronik Türkmenistanlara. Türkmenistan'dan 4 kişi geliyor. 3 gün sonra sen birden bire bir hili mekamen elindeki arşivden kat çıkarıp gör közünle internette yaman şüpheli geldi bana. Yine ben bunu aydam okudum. Saparıklığın fı toporuna değişle. O ben Akbel Sapar'ın tarafını alamak. Yöne Türkmenistan'dan İstanbul'a adam geliyor. 3 gün sonra da Akbel Sapar'ın toporunda Saparıklığın toporunda Akbel Sapar hakkında mehkemen arşivindeki duran el yazılar çıkıyor. Size şüpheli gelmeyen bu. Hani ben size ne deyiptim? Yurttaşında aktivist bol görenler vardır deyip. Yani kurdun nemesine derisine postuna giyirip şahlar aylamp görendir deyip kurdun postunda. Sesin gitti Devlet ağa. Bey, mundan men habarym ýokdy bey be. Bundan hiç kimin havarı yoktu. Men havarım var. Men boşuna aydamak men size 3,5 milyon dolar aldınız. Ne için açıklarınız yok? Türkiye'den deport bolýanyňyz. Ne için açıklarınız yok? Avrupa insan haklarına gidip Vena'ya başka yerlere gidip Türkmenistan'ın halkını o prezidenti değil. Ben prezident aydamak. O kameranın arkasındaki güründen gürün ediyotim. Türkmenistan halkını jalif eden adama biz halk tarafından saylanan prezident diýip otur. Demek ki men bu zatları bir yerden öwrenip otur. Men boş neme demek yani. Gürlemek Ýok, bu taýda. ýok, ýanky şol Istanbul'a gelen hökümetiň 4 sany adamy. Ol O. Istanbul'a gelýär, hökümetiň 4 sany adamy. Şo hökümetiň adamy Istanbul'a gelenden soň şol Cüjüjüň eline maglumat berýärler. Ol Cüjüjüň höwes bilen ılgap çykyp Merdan Muhammedow kemine diýilýän. Şo taýda şolaň beren maglumatlaryny halka gorkadýarmy? Berýärler diýemok. Seredin? 4 kişi gelýär. Awa, Eşdilýär mi sesin? awa. Yani 4 kişinin geleni bilýän. Belki 10 kişi geldi, belki 6 kişi geldi. Onu toşna aydamak. Yönü en azı 4 kişi bolanı bilýän. Awa. Owa. Daja öý adreslerine bilýän onu. O gelenlerin ad familyasy öý adresine. Ezberde Dursultan Taganyň hakkında da bir zat aýdyp geçecek. Yok bağlay. Bu 4 kişi gelýär. 3 gün sonra seredin yine bir geze üstüne basyp aýdýan. Men Akbel Sapar diýen adama en protif adamlardan biridir. Yani am deryan suw tersine aksa men o adam bilen bir sofrada oturjak adam däldir. Ýöne şunu ýaly bir zat var. Arkadan hancarlamak diýen zat meniň ganymda ýokdur. Indi şu taýda diýjek bolýanym. Bu 4 kişi gelýär. Indi Akbel Sapar mehkeme bilen mi işleşýär, kim bilen işleşýär onu neme demek el yazısı mehkemeye geçipdir. Bolýa o tutuldu. Onuň historiýasy uly zat. Onam gürün berip bilýär. Ýöne o häzirliň gürüni de. Indi bu sizin bilen bile işleşýän diýip yazılan yazı geçipdir. Kemine eline nirden geçti. Ýöne Türkmenistan'dan 4 kişi gelenden son Kemine 3 günden son 3. günü o videonu çıkarıp neme diýär. İzleyen neme diýär bileňiz mi? Yine de biri var diye, onun hakkında da diye bilgileri öğrenip diye az munam aydan size gep açtığında başladı bizimki. Munam diye öğrenip diye munam açacak diye. O kim diye indi adını veren o karşı yönemen onun adını verip bilyen, onun kimliğini bilyen. Hiç fikir etmedik adamımız. O 91. yılda mı, 95. yılda mı yurttaşından diye 3 kişini getirip Türkmenistan'da tutturup özü diye kaçıp giden adam diye. O adam kim? Kanada'daki Rahman Ağa.
Ya, Sen o 95-nji ýylda mı näme gelýär Türkmenistana. Ýanda da 3 kişi bolýar, olar tutulýar. Rahman aga özüm Kazakistan üstü bilen gidýär. Keminäň hem şo videosunu görüň, näme diýär Kazakistan üstü bilen kaçıp giden adam diýär. Tuturup diýär meheme bilen işleşýär zat diýär. Rahman aga nirden özün näme iş edýäti? Wayenni aslında. Aslı Wayenni'den gelýär o adamın. Rahman ağa. Wayenni näme işledi Rahman aga. Yana indi Rahman agany berde men hazır Rahman aganyň hem nemesine tarafını alamak ýöne Rahman aga getirip satdy diýär. Bu zatlar kemine nirden öwrenýär? Bolýa men öwrenip bilýän. Men öwrenerin. O problema da 10 ýylym alar ýöne öwrenerin men bir zat öwrenjek diýsem. Ýöre kemine nirden öwrendi? Bu İstanbul'a gelen adamlardan soň birden-bire kemine bir hile MI2'si ýaman güýçlendiler bulary. Yo, neme men şoňa düşünürmek, ara bagyşlaň meni. Men şoňa aklym ýetenok. By elektron döwlet kurdum, manetden by meheme ýaly bir gurmak näme gerek? Aň togullugy halat etişgur. Bu näme gerek? Gülkünje bolýar da şo gurulan aň togullugy näme üçin Türkmenistanyň zatlaryna hökümetiň häzirki hökümetiniň diýen Türkmenistan döwletini diýmän, döwlet başga, hökümet başga. Döwletiniň gizlin eden ýen boklaryny açıklamaýadan ýurtdaşynda bir zat hereket etjek adamlaryň indi olaram özleriçe hereket etýär, maňa sorasaňyz. Olaryň nemesini gizlin 90-njy ýyllardan 80-nji ýyllardan galan storiýalaryna nirden çykaryp bilýärler, özem sadece Türkmenistan mehemesiniň deposunda bolan zatlar bular, arhivinde. Nirden öwrenip bilýär? Şahatlyk beren olaýmasyn? Indi mi düşünüp başladyňyz? Ya şartlyk diýip aýdyp bilmän, o zatlar şartlyk ulotman döwlet ha, şartlyk ulotman gözüňizde. Ay, şahatlyň niye köýdeşiň hemmesini ýeňe. Men şoň üçin şahatlygy Yok. Yanlışın var. Kemineni ýeňip bilmeýär şartlyk. Yanlışın var. Kemine seredin, men Kemine akıllı adamdır. Kemine men neme demek? Yine Kemine akıllı adamdır. İki tane ringe çıkaralı. Sen şahatlyň damarına bassan var, şahatlyk şol topor tozdur ya. İkisi istese bir derýada boğulup ölsün. Toporunu tozdur ya şahatlyk. İkisi istese bir derýada boğulup ölsün. Menen bir gemide geçip gidip oturan bolsam, gaýtam kellesinden basaryn tizrek boğulun diýip. Men piňimde däl o adamlar. Aydan zatlaryny birazcık düşünendiriniz. Näme? Mesela Rahman aga, ben neme demek? Rahman agany 15 ýaşyndaky ya aslında adama birazcık neme bolýar da, ağır bolýar, gaty görmesin dinleyen bolsa. 15 ýaşyndaky adamam Rahman agany aldap gürledip bilýär. O tarafına Rahman aga, hemme kime bir hile yüreği boş neme diýär de. Yüreğini açýar diýär. Yüreğini açýar, gürletse bolýar onu. Rahman aganyň karakteri odur. O biram ýaşyndan mı bilemem indi de, iki ağız gow söz nemet, demez adyny aýdyp berýär o adam. Yaman tähin atlar. Dur Sultan meselesine gelsek, indi men dostum bilemem. Dur Sultan eşitişime göre Dur Sultan izarlanýarmyşym mı, nämemişim mi? Dur Sultan'a diýjek zatym 2022'ye geçenden son 2022-nji ýyla geçenden son Liboy biri öňüm tanıdyň bolsun, soňam tanıdyň bolsun, sonra İstanbul'da tanışanyň bolsun, aýal maşgalalardan birazcık uzak dursun. Onun öz gowlugy üçin aýdýan. Eğer takip edilýän bolsa, şoň ýaly izarlanýan bolsa, me izarlanýar diýip eşitdim de sebebi. Soňky nemelerden tanışan aýal maşgalasız bolsun, erkek adam bolsun, birazcık uzak dursun. Ya uzak dursun diýmem sebebi, käbir zatlary birazcık şusturrak bolup aýtmasyn.
içinde sırrını saklasın yani içini açmasın. Dur Sultan'a kömek et. Ve ya bu bir borcum ben. Ben Dur Sultan bilen düşünüşmem bilen. Gerçi Dur Sultan bilen düşünüşemek diyemem. Ben Dur Sultan bilen gürleş nemeden vaatlarım oldu yani. Ya en azından insanlık nememiz budur. Bizim yani bir borcumuz diyelim. Yani bilen zaten açmak kovuz at. Sebebim ne? Ben Dur Sultan'ım tutulup yine bir 90 gün içeride oturup çıkmaktan kovuz attır yani. Sebebi onun bir maşgalası var. Sosyal izni var. Ha, Dur Sultan dediğin olan şu Dur Sultan şonço azaboçenni diye orçosu, şonço satançın arasında, şonço yugdurhan arasında, şonço haramzadan arasında bolup ne edip diri gally men telpek koyan Dur Sultan. Dur Sultan bana düşeni yok Dur Sultan hakkında ne etmek. Yani ben öz şahsi kararışımı aysam yo şolar ýaly şol yugdurhalan arasında şolan arasından ölmän çıkıp ölmän galyp inni şolar ýaly şuulçulara zatlara içki sırrını aýdyp özüni ýydarlatdyrýan kadip men şoňa geňäli. yo men diýjek bolýam Dur Sultan indinde birazcık düşünmäne başladım kadiyanda käbir zatları. Ön çerezçur bir fanatikti birazcık nemet o. Topor diýip duran da futbol komanda tutan ýaly hazır indi kim neme bolsa da gürleşip birazcık düşünüşüp orta ýolu tapjak bolýar. Indi düşünmäne başladım kadiýan käbir zatlary. Sen neme yolcu yolda mı neme diýerler? O öwrenşeň de yolda ýörep Gitip aýdaýyn. Ya Döwlet ağa. Başka da yine biraz adı yadımdan çıkıyor şu ayal 2 gün ve adını yadımdan çıkartıyor. Yine bir ayal var on. Nerede kayal? Olam Avrupa'da lay. Fransa'dan bir yerde şolam. Zarina mı? Yok Zarina da. Neme ene ecevay mı? Yok o nemelerden de jurnalist ayarlardan biri vardı. Jurnalist? Aha. Şu azat nemede insan haklarında zatlarda da çıkış edip yaran var ha. Jurnalist ayal. Şu insan haklarında zatta çıkış ediyor ya Murat Kurbanflar bilen kelen takıldı. Tecrübeli licek olyan. Tecrübeli şu Türkmen Helsinki grupası. Kuruması. Durun yaz. İstanbul'da geldi. Şu bolup biler. Toşun emetmeyin yana günahına kalmayın. Jurnalistler adam hukuklarını koruyan. Şu aydotma insan hakları Avrupa'nın önemli çıkışı. Neme Avrupa'nın hukuk ve hizmetdaşlık kurumasının son kıyımlarına yaman goğu çıkış etti. Anadolu'da yollaşı bilen. Gördün mü? Gördüm de yani inandırıcı değil bana göre Devlet ağa. Ne hemçi? Bir iki zatlar var ona toşun öğreneyin yani size şunu yalı ipucu verip geçeyin. Şu nerede yaşayadı özü Fransa'da mı ya Germanya'da? Bulgarya mı? Mesela Fransa'dan jurnalist getiren şu değil mi? Bir ara. Bilemok adam hukuklar kuruması ne mi bu? Jurnalist istenlik yerden jurnalist gidecek ise gider de ne mi? Kömek eder, yol görkeder. Getiren jurnalistler hakiki jurnalist mi ya da ne mi te? Fransa'nın antogulluğu mu te? Bir o var. Denkelendeki şüphe. İkinci bir şüphe ne üçündür kim Soros'un adam var ya Türkiye'de basılı oturan. Adı ne mete? Osman Kavala. Onun dostlarının içinde görünüyor da. Bana şüpheli geldi. Sen Facebook'tan ya şolar ýaly bir yerden giýrende soň dostlaryň Facebook'tan değil.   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  değil.    değil.    değil.   değil.   değil.    değil.   değil.   değil.   değil.   değil.    değil.    değil.    değil.   değil.   değil.   'Facebook'tan değil.
Ne özgürüm. Bakay, meselem. Men bir jurnalist höküminde maňa gyzykly Osman Kavala bilen baglanşykly şu dawa, soňunyň näme boljagy, şundan kimin haýyrlanjak bolýany, şoň üçin men Osman Kavalaň özünden begenip şonu izarlayan bolup bilýän. Ya Osman Kavala ýaly şular ýaly rejim bilen meselesi bolan adamlary men izarlayan bolup bilerim. Oň gaşyndan näme diýin, ady belli, dünýä belli, öňkü aň togullugynyň öňkü agentler häzir pensiýa çykanlar olar men idarlap bilerim. Bu zatlary men arkadaşlarymyň arasynda ýa-da men arkadaşymyň arkadaşy bolany şo neme kabul etmeden men döwlet ha şunu ýaly bir fark var. Men size 10 ýyl mesle aýdyn. Öň aň togullugynda işläp çykanlar bilen men görüşýänem. Ýöne bu men aň togullugynda işleýänligiň manysyna gelmeýär. Hatta men biri bilen bile bir kwartirada, bir kwartirada 6 ay bile ýaşap, käbir zatlary şondan öwrendim men. Meň halypam şeklinde geçýär. Käbir zatlary şondan öwrendim mesela. Ýöne bu meniň Antogulunda işleýänligim manysyna gelmeýär mesela. Ya ikinci bir tarapy men o adamy tapamok ýöne şondan käbir zatlar öwrendim diýen adamy tapsam onda has gowzatlar var. Olaram açyklardım ýöne o adam bilen hali bir yurt dışına gitdi o görüşemiz yok diýeýin. Ondan soň ikinci ýene bir nemesi var. Şunu bir zat aýdyn. Osman Kavala men gözümde Soros'un adamı, agenti. Olan bir agent. Muhtar Ablyazov, Murat Kurbanow ýallary finans tarapyndan ne mediýany adam şolan. Türkiýe sorumlusydy. Yatsın men pikirimce yatsın içeride. Men 2000 gezi olaylarını görenim için Türkiye'deki gezilemesini. Onun için men gözümde bir terörden bir farkı yok. Yatsın. Eğer Türkiye koyuveraysa o adamı ben bilmedim onda. Ýöne men yatmasını isteyen şol adamı. Hiç adam olmaz koyuveren bilen. Hiç adam olmaz. Koyuvermezem inşallah. Hiç acımam. Dünyal adamlara men acımam. Gülüp geçen käbir ýerde işleýän de döwlet aga bakı neme. Orça İbantu diýen ýaly neme diýerler-de ey adam ajany gülýär zat diýip. Gülýär men näme üçin edenini çeksin. Her kim öz edenini çeker. Yo on edip etmeýänni näme etmişiniň badygyny dolu bilemiz o elimizde bir neme ýok. Belki ben bilýärdir döwlet aga muçraýdy o arkaýy. Osman Kavala däller temamyza gaýdyp geleli gaýrat et. Aa ne däl. Op şu güründe endi bu näme diýer? Ha o. Bolumyny bugünkü aýtjak tatlamyza aýdyp boldukmy? Aýdy şimdi şonu ýaly ýöne türkmen halkyna aýtdysaňa şunu aýdyp bilerin. Futbol komandasy tutan ýaly tarap tutmalyňdany ne naprimер A tarapyndan, B tarapyndan, C tarapyndan, Z tarapyndan dinläp görün. Men şunu tuttum, şu näme diýse dogry diýen zat ýok. Adam zat ýalňyş bilýär. Ýalňyş bilýär, onuň üçin tarap tutmaga gerek ýok. Biz Türkmenistan tutalım. Biz halk, ýokardakylar häzir Berdimuhammedowyň klany gidip başga bir klan gelse de olar seni meni tananok. Olar özlerini tanaýa, özlerini ýene şo öňkü boluşýaly özlerini alyp barýarlar. Onuň üçin halky tutmalydyr. Onda hiç kimse aýsat diýip bilmeýär. Hiç bir vatandaşa da hiç kim azar berip bilmeýär. Ýöne yurtdaşynda da jemleşmäni bilenim birinji. Az birlik bolup inde dernek diýip aýtjak gel tog ötdüm mesela dernek gürüňünde. Ya beyleki bir nemelerde aydalı ne bileyim hazır bizim elimizde aslında gowy bir neme var döwlet aga köp kişi bilenok mu kadiyende peýdalanmak fırsatı var diýende. Olam näme bilýäňizmi? Media. Awa. Biz şona mulanyp bilemiz-ok ýöne. Men şoň üçin ýani şu Türkmenim kanalyny açjak bolup men ýekece bar nemem
bütün nervimi, gücümü, gayratymy şoňa gönükdirdim, şo telekanal açmak ne Yine diýip. men size bir misal alıp görkezeyin. Ukrayna. Hazır emmek kişi neme diye de Ukrayna Rusya'nı yendi diye. Yok. Yendi. Yöne şu tarafından yendi. İnternetin nirinden Ukrayna hakkında ya da Rusya hakkında bir zadaşsan Ukrayna propagandası çıkıp oturandır. Awo. Nem boldu? Bulam dünya medyasına düşmene sebep oldu. Ya da yine bir misal aydalı. Nemede 2013 mü 14 mü yanlışmasam ama Sezer Govul yani da Daesh Musul'a girende 10.000 kişi bilen girdi. Karşısında 100.000 esker vardı. Yöne ne etti? Bir aylap gece gündüz propaganda etti. Yine Daesh şunu yalı diye Daesh'e teslim bolsan ise diyen o teslim bolmasa onu ediyor, onu ediyor deyip 100.000 kişilik 100.000 saldadı bolon şehri basıp aldı. Bir neçe saatin içinde. Şunun için bizimkilere medya var elinde yurttaşındakiler. Kovul olmalı mı ka deyip fikir ediyor. Açmalı hiç olmadı karşı taraftan biri gelsin. Taraf tutman onam ignora sokmana gerek yok. Onun fikrini dinle. Belki oğlum yanlışan bolup biler ya da oğlum doğuran bolup biler. Onun bir doğrusu bolup biler. Sebebi aklı Allah hem kime denk beripdir. Bu akıllı adam, bu güçlü adam diyen bir zat yok. Yöne fikir ayrılığı diyen bir zat var. Fikir fikirden üstündür. Her kimin öz fikri bolup biler. O ikinci bir taraftan hem Türkmenistan'dan geldiler. Yok tuttular, yine bir zat ettiler deyip korkmasınlar bu kadiyanda. Hiç korkmaya gerek yok bana göre. 2 sekund sonra ne olacağını bilen yok diyelim Müslüm Yazıcı oğlu. Var. Bana İstanbul'da ya Germanya'da ya haydan bolsa daşary ýurtda gabat gelse bolýa etini çeýliğine iyicek diýip görenler var. We şolaram aýtýar, şolaram ýazýar, ses, video da diýberýär. Suratlaryna mi berýär. Inha şu men şunu ýazýan aýtýan men döwlet daga. Şu tarihte galsın, tarihe girsin şu. Wah, şu maňa gabat gelämedim ka daşary ýurtda şolardan biri diýip şolar ýalyky diýişin gyzap görenler var. Yine bir neme var hele Türkmenistan hakkında gowy bir habarlara beştip bilersiniz. Yani gowy diýende hökümet üçün erbet, halk üçün hem erbet aslında da hiç olmanda yanıp duran yüreğine su koydurar. Hani? Käbir. Neme? Hani diýen aýt. Yo, ileride öňümüzdäki günlerde bolup biler. Bolýar. Araştırmalar gidip otur, devam edýär. Senem gowgurda aýdardyň gepleşim soňunda ýene bir gowgurda aýdardyň diýip demetdim. Ama mekranda onlar hak, adalet, halallyk üçin Türkmen halkynyň adalatly, eşiretli durmuşda ýaşamak üçin Birleşen Türkmen Front hökümine Türkmen Hereket Germaniýadaky resmi guramasy bilen resmi işlerine dowam edýär. Nesip bolsa resmi kanalymız Türkmen telekanalyny öz başda halkyň kanaly. Hiç bir propaganda, ideologiýa keseke bähwide gulluk etmän diňe il günüň bähwidini arayan ilkinji bir Türkmen telekanalyny açyp ýola goýmak üçin işler alyp barýar. Nesip bolsa başarar diýip umyd edýän siziň gollugyňyz bilen, siziň gatnaşmaňyzda, siziň egin bermeňizde emmi bilelikde, agdy birlikde bolýar bu zatlar. Şoň üçin inni tesirleri çal-çaltdan geçip Cemilali bakacan bir yarım saada geldi. Aslında bir saada getirecek gellik bolun geldi. Karavul doğru pulun olsa yol açık diye katı doğru mu neyse gerek biz kaytaladık. Katı doğru sol. Yürüyte aşağını sıdıp uğran yatlatmalı. Yolu açın demek katı ulu yanlışlık. Yol açık.
olum adamlaryň ünsün sogmak, olum rejime hyzmat etmek. Kelam Üstünden güldürmek. hawa. Halkyň gorkmazlykdan halas bolmalygy üçin dürli psihiki hüjümler döredip halkyň içinde işleyen gruplar idealar işleýärler diye. Şol ýanky görüňler aýdýa. Antipropaganda geldi salam hemmäňize sagja bol. Eger Berdimuhammedowlaryň öýleri bir proýekt bolsa, kimiň proýekti? Anyrak aýdaýsaňyz, onu halka umyt ýokmy inni? Belki bu pikir edişimiz ýaly çylşyrymly däldir diýe baky. Proýekt kiminki diýseniz, men aýlanyp dönüp ýene şo neme Ýewropa tarapyny tutarym. Şolonky Yok, dälmi? yok. Yok. Ha? Olonky da. Däl. Onu näme olara berjek bolup aýalygyna hödürläp geçdiler özlerini. Yok, onu azat yok devlet ha. Olara berjek bolup näme etjek bolup. Ha, gorku barmy? Bar. Gorkusy bardyr. Ýöne ýazy Türkmenistan şunu ýalaýdaýyn. Terazini ýere arbasa şotaýa gonyp bilýär. Onuň üçin Russiýa Türkmenistana basky ýapyp bilmeýär. Seher Russiýa bilen Türkmenistan arasında deme var. Serhet bolman üçin, zat bolman üçin beýleki ýurtlar ýaly basky ýapyp bilmeýär. Mesela Gruziýa ýaly ýa-da Ermenistan ýaly ýa-da Gazakstana basky ýapyş ýaly edip bilmeýär. Sen dogrudanam şol Berdimuhammedowlar Gülmataryň proýekti diýip pikir edýäň. Owa. Sena bugün meni ýama gen galadyn. Angliýa diýip aýdyp bilerim. Angliýaň proýekti. Owa. Bolýa. Belli edip alym, üstünde işlejek. Işleýin. Minnettar taýja bol wakaja. Vakti gelende şu adam doğru aýdyp bir ýöne özüňizde kendini sorarsyňız. Ne diýip bolsa. Dowam etýäs. Kelam musulman diýmek borç diýmek, borç kömek etmek esasy dayanışma, hak hukuk diye katı doğru ýöne ol musulmanlyk galymy dowanjak. Hemme Araplar musulmanlyk nemesi ýok. Ha, o şonu aýtsana. Merv, hoş geldin Merv. İstihbaratda ýagny gildiň aňtow gullugyna Türkmenistan öňki SSR döwletleriniň içinde iň güýçlü guruma eýe, şoň üçin basýan ädimleriňiz häzir bolun, doganlar sebäbi türkleriň başarmadyk zatlaryny başaran yerleri var. Ol uzun hekaye, yani uzun gurrun diýip aýdypdyr şular ýalaky Merw. Berde şunu ýalaýdyp geçende öyle ta. Hiçbir yurdun antogulluğuna bu gowu bu erbet diýip aýdyp bolmaýar. Her biriniň işleýiş şekli var. Mesela Pakistan dünyada en gowu terör bilen antiterörizme karşı hareket eden Pakistan CNC mi nemesi var. Antogulluğu var. Dünyada CIA'dan hem gowu işleýändir. Mesela CIA propaganda da gowu işleýändir. KGB başka bir nemede. Her biriniň öz guruluş şekli var. İşleyiş, hareket şekli var diýende. Onun üçin hiçbir antogulluğuna bu gowu bu erbet diýip aýdyp bolmaýar. Ýöne erbedem yok hiçbir antogulluğunun. İşinde pasif bolany yok diýende. Merw dowam edýär, her öňüňizden çykany ananyp syr berip ýörmeler diýjek bolýan niýe? Şonu aýtjak bolum aslında diýe. Kelam Merw Margush Margiana dogry aýdýan sawolya. Şuňky komentariýalar bilen goşant komentariýalar bilen Türkmenim kanalynyň gün ýaýlymyna goşant watandaşlaryň garaýşlary şundan ibaret. Biz şu gün baky bilen
özara söhbetleşip geçirdik. Hakykatdan hem hemişe bolşaýaly baky ömrüň uzak bolsun. Eliň ýüzüň ruhuň dert görmesin. Tarihta ören täsin ýyzgaldyrjak, tariha girýän mühim maglumatlary ýene gepleşiň soňunda aýtdy. Baky bugünkü temamyz Mehriman doganlar Merkezi Aziýa we tögereginde diňe bir Merkezi Aziýa öňkü Sowet Respublikalaryna da Aziýanyň beýleki künçeklerine, ýurtlaryna da ýaýbanlanan syýasy hereketler, oýunlar, tolgunçluklar, dartynlyklar şular Türkmenistana nähili täsir etdirer. Şol syýasy dartynlyklaryň, tolgunçluklaryň, üýtgeçlikliň Türkmenistana ýetirjek täsirleri hakynda baky bilen şuň özara pikir alşdyk. Vatandaşlarymyzam öz kommentariýalary bilen goşulurlar. Şuňky Türkmenim kanalynyň gönýälimi şundan ibaret. Men ýene bir zat aýdyp geçeýin. Hawa Eşli oturan vatandaşlar, Türkmenistan'dan bolun ya da yurttaşynaklaram nemedin? Öňüňizdekilere habar berip bilseniz habar berin. Gışa taýinlik görüp konserva yapýan bolsaňyz, mesela banka mı diýäňiz, näme diýäňiz? Konserva yapýanlara mesela geçen yılki yaptık konservalarınızdan 2-3 esse köpürek yapın. Bu yıl şonu aýdaýyn bire. Yani bu yıl birazcık köpürek etmenizi isteyen, mesela gışa taýinlik görende 100 banka yapýan bolsaňyz, bunu edip bilseniz 200-300'e çıkaracak bolun. Hükümete gelende, hükümetteki dinläp oturanlar var içimizde de. Onlara da diyecek zaten şu, halkınıza baskı yapacağınıza birazcık hem halkın aydalı 70% buğday ekýän bolsaňyz Türkmenistana, şonu 25%'e indirin önümüzdeki 2 ýylda, onun yerine buğday, mekke, şaly, maly ekmeni arkadaly serdarınıza bir teklif edin, hiç olmanda. Palta 70% palta ekçeňizde paltany 25%'e düşürüp galan 75'e de yankı zatlary ektirdiň diýen, ha? Owa. Sebäbi bir halk aç kalsa önünde hesap durup bilmez. Ýöne halkyň aç kalmasyny istemeýäs, näme bolsa da. Önümüzde kıtlıgan var, ona düşünelim birazcık. Dinle oturanlarına, başkalarına haber vermeyini isteyen. Ama bütün dünyada kıynasalam ağırlık yetmezçiliğine, kıtçılığa, garaşılığa mehruman olur. Germanya devleti şunca tayarlıklı, güçlü bolsa da yürütü ministrleri, yürütü resmi edaralar tarafından aýdýa iň azından 10 günlük özüňize ýetjek azyk, özüňiz ýeňizde maşgalaňyz, kim maşgalada näçe adam bolsa şoňa ýetjek azyk, suw, eýleki zatlaryňyzy hökman şonu häzirden ähtiýaçlyk nemäňizi taýýarlap goýun diýip resmi ýagdaýda duýduruş berdiler. Buradan tok kesilse, ya yine bir zat bolsa, 10 gün sizi arkayın saklayabilecek şular ýalaky ähtiýaçlyk zatlaryňyzy saklaň, şonu gözüňizde tutun, taýýarlykly, taýynlykly bolun diýdiler. Diýmek, bakyň Amerika aýdyşýaly, diýmek taýýarlykly bolmaly. Taşarurda edip bir neme etse bolýa ýöne. Yine İran'daki ayaklanma şoň üçin başladı. Gıda yetmezliği üçün başladı. İranyalı yurt. İran'am garip yurt değil bu arada. Köp zadını yurttaşına ekspert edip satıp oturan yurttur. Ýöne häzir özüne yetirip bilen ok. Şoň üçin. Kıtçılık sebäpli gozgolunlar başladı diýen, Başladı. Özüm Asya yurtlarında başladı. Onun için
siz özünüzü tayinliğine almasanız size hiç kim tayin zat aş vermeye. Ona aytıp geçeyim. Ha, katı doğru aýtdyň şunu. Katı wajyp bir ýerde bellek geçtin. Bakyjan köp sag bol toýuňda gaýtsyn. Sağ olun. Toýlaňda elek bilen suw çekeli. Nesip bolsa. Üçüncü geze öğlenende. Yok, çağalan, artıklaň, çoğuluklaň, toý taşakyň gatnaşyp durly näme ýok. Ben toýlaňda diýende seni täzeden öýermeliýilen zat ýok bar o. Bilmem de Devlet ağa. Bak yitip gidemese vakti gelendeyimsin. Önkisi yalı. Vakti gelende gideriz biz yine de yok oluruz ortadan. Arkayım Yok, olur. seni ödüm tapar bak. Bu edýän hyzmatlaryň höz ýürüni zadyny görmeli bolarsyň näme? Yok ben karşılığı için etmeyen bu zatları. Ben Yok, karşılık däl. Höz ýürüni görmek diýmek şoň gaýtargysyny almak ýa gaýtaraga garaşmak däl. Yine de bizim hiç gilinlememiz yok da hazır. Mesela Devlet ağa şunu yalaydı. Ben şimdi özüm maktanyal bolmaýyn. Hazır men yaşamak istesem Türkmenistan hiç hil düşünmenem arkaýyn ýaşap bilýän. Yani hiç hilinlemem yok. Näme diýen size? Bir zada ihtiyacım yok diýende. Mä täşligim de ha. Allah'a şükür emme zadym yerli yerinde. Ýöne öz ýurdun ýalda elde aşarsa. Men öz toprağıma gömülmek isterim ölen ýagdaýynda. Emmelere nesip etsin. Öz doğduk diýaryň, öz köküň, öz minerallaň, öz geniň, öz ganyň. Indi daşary ýurtda bolmaýan, daşary ýurtda hasrat çekmeýän adam ansatanda düşünüp bilmeýär. Ol ýurdun içinde oturup ay hawa şeýledir, beýledir diýmek. Ol o taýda we men watan söýür, eýle beýle watanymy söýýän olar ýaly. Daşarda hasrat çeksen ol hasratına bağlı. Türkiye'de 900 bin bilen 1 milyon 100 bin aralığında Türkmen var İstanbul'da. Türkmenistanlı var. Türkmenistanlı var İstanbul'da. Yönen hem üçündür 5 bin üstüne geçen o yurdun düşünen adamlar 5 bin üstüne çıkıp bilen o öyle. Olmasa sayda aytmalı da elbir zadım aydayın. Türkiye derin devleti mi diyeyin sizin düşünecek şeklinizde ya da gizliğin güçler mi diyeyin Türkiye'nki Türkiye Cumhuriyetlerin hem değişli. Garaşı otur. Olur sizden garaş. Ya bizimkiler olsa ne bileyim Türkiye hükümeti bize kömek eder mi ki? Olur sizin hem mezadınızda havar var. Kimin neme gürlep kimin nereden kim bilen gürleşi oturan açı havar var olan. Yani sizden hareket garaş. Ya yine mesela kabir görüştük kişilerin bana diye siz diye hareket etmeseniz diye biz ne emedik biliyoruz diye. İçeri işlere karışımız yok biz diye. Türkiye'nin İçeri İşler Ministri yürütü birini tutup şu internette bu topa bol veren yalancı birini tutup yalancılarına en öktüsünü tutup Türkmenistan'ı şoňulen hemişe Türkmenistan'ın meselelerini gurlaşýarmyşyn. Birinci dene İçeri İşler Ministri. Daşary işler bolsa inanaryn. Yani İçeri İşler Ministri. İkinci dönem Türkiye'nin derin devleti diyen bir zat var. Onu değilse ya da Daşary İşler Ministeri değilse inanarın. Yani İçeri İşler Ministeri o zatlara girmeye. Yok, olur alaka gurrunu edýän adam öz samsyklygyny, nadanlygyny, hiç zat bilmeýänligini paş edýär. Özüni maskara edýär. Hemen güler geçerim Devlet ağa. Maňa akly etmeýän adam sen o derin döwletiňi nerden bilsin? Men görüşen adamlara näme şu zatlar gurrun bermeýärler maňa. Ya da şunu ýaly bolan bar sizde diýip näme etmeýärler. Näme üçin bilemok ýöne. Ay şoda, gorla. Ay bar Devlet ağa. Ilçilik her hili adam kaýmalam çyksa olur. Ya indi bir zat diýince de gahar edýärler ya da bir yorum yapınca o bolma yanlış. Ben berde öz pikirimi aýtmana hakkım bar, öz görüşümü. Mesela yine ben sen hakkında yine başında da aýtdym. Kim o? Adı näme taş onun? Şatlyk şykyp reklam edýän diýdim. Sen näme üçin?
düşünşemek. Mesela men sen o pikirine düşünmemek neme demek? Kabul edemek. Ha, sana o şekilde bilgi gelen bolup biler. Ya da mesela biz Turancılık nemesinde sen bilen vapşe biz karşı. Biz ken zaten sen bilen karşıya men gelen. Sen onu biliyorsun ya mesela ayrıntı birleşende ne edip çekeleşiriz. Awa? Yöne yine ortak bir platformda çıkıp gürüne de otursa adam şeklinde. Birbirimize kıyırışıp nemedi oturumuz ama ortak platformda gürleşip otururuz. Men Şunu gerek bolsa haramda ölenem gürleşäýmeli men. Serdar süplük bilenem. Haýsy Yok, bolsa bir jurnalist değil. Devlet abi bu men diyecek bolan jurnalistlikten başka yine platform üyeleri var. TikTok'ta ya da başka bir yerde çıkış edip gürleşenler var. Men hemmesini hem izarlayan diýmem bilýän ya da bana izarlanıp havaram gelýär diýip bilýän. Şunu ýalaýdaýyn. Ay diye şuna soru verdim diye beni ignore etti diye. Ya da öçürüp koyuyordu ya da kanaldan çıkarıp koyuyordu diye. Ben o çıkan üçün aydam yok. Çıkarandan gurrun edip otayım. Sen erti bir ürün indi her kim bir zat olup biler. Yine aydalı erti bir ürün belli olmaz. Belki sen Türkmenistan hükümetinde bir vezife gelirsin. Sebebi hem yaş 40 yaş, 45 yaş bilen 25 yaş aralığında diyeli. Hemmemizem. 40 yaşın üstünde. Yo indi diyecek bolanım indi erti bir gün Türkmenistan'da bir vezife geldin diyelim. Bu adamlar hazır halk buna canından geçip bir zat düşündürüp oturanda halk mı halkı elinin tersi bilen itelep koyacak mı bu? Ya bir dayhan geldi ya bir garibin biri geldi. Yine men şunu yalı oğurluk boldu öýümde deyip bir zat düşündürüp oturanda ya çekil öňümden deyip itelep koyacak mı? İttirecek mi onu? Ya hazır şu internette ignora sokyalar ya da kanaldan çıkarıp koyuyorlar. İkisi bir zat. Şoňa gaharlanýan niýsene? İkisi bir zat şu. Onda sen adam erti bir gün halkının başına gelmeli değilsen. O halk tarafından seçilip oturma sen. Saylanıp oturma. Halk ne kişi sayladı seni? Toporunu görüyen 150 kişi. Men diye 500 bin kişi nemeti diye. 4,5 milyon 5 milyon kişi nirdi onda. 500 bin kişi sana ses veren olsa yine de sen nemede minusta sen plusta değil. Yine minusta sen 5 milyon kişi var arkanda. Olur aýdanda adyny pikir etmän aýdýada ay bir şeyle nemetsek geplesek bolurdyk onu nemet adamlar. Yok men düşünüp bilmediğim bize diye 413 bin kişi mi ne mi? Önküsünde 418 bin kişi olmalı pardon. Önküsünde 218 bin kişimişin. Tam iki hesap oluptur da. 418 bin kişi ses veriptir. Türkmenistan prezidentimişim. Kim prezident etti seni ya? Sen benim adımına gürlemen hakkın yok sen ben prezidentiyim. Beyle ki ben ben ses veren bolsamam aydalı. Ben ajizin ses vermem hiç kime de. Ses veren bolsamam. Beyle ki 400 bin kişini ayırdık. 5 milyon kişi kaldı. Olorun adından gürlemene hakkın yok. Sen onda prezident değil hele. Bağışla. Sen hele prezident değil. Sen ken su içmeli bolyan mum için. Su içmeli bolyan onu. Suun içinde yataram yüzörüm. Su ile iş biten ama. Orada bakacağım. Allah'ın vakti gelir hele. Onlar hakkında da gürleşeriz. Halk hazina, halk ayna, halk emeladı görüyor. Şoňa orada baka berýär. Halktan başka şunu ýaly bir zat var devlet abi. Bir gün gürün götürjäge benzeýän şunu ýaly bir zat var. Türkmenistan hükümetinden ayrı gürläwetин devlet diyen bir zat var. Türkmenistan'da da bar o adam. Azacık bolsa da bar. Krediýelere hazır şutada gürledim internette kaldı boldu deyip. Onun zat yok. Devlet diyen bir zat 50 yere senin ağzından çıkan A diysen A, O diysen O 50 yere yaz ya. Son bunu 300 yıl sonrasan şu yankı aydalı 30 sansını öçürtürüp bildin bunun başarıp yöne 20'sini tapmadın. 300 yıl sonsuz adı sen önünden çıkıp bilye. Durur sen şu vakt şunu aydıpsın adayıp. Aydıp bilyeler onu. Yani diyecek bolyanım hazır berde prezident saylanan bolup sen kaçara yerin ya da
Aňyra gidip de edip biljek, alyp biljek galan ýok. Ay, bugünlükçe boldy da döwlet aýy şu tizrek keselim-de. Hawa. Biraz işlerim bar, bolmasa bunu ýalan etmezdim. Kelamam ýaňkyň soň iň soňky gyçylyga taýýar bolun, taýýarlyk bolun. Gapyl awlanmaň, gyçylyk bar diýip, gyçylyk gelýär, aýlygynç gyçylyk diýende. Soň sen şol diýeniňe aýdýa kelam bu ýyl ýağyn köp ýagýar diýip eşitýän buğdaýlar gowy diýär. Meňem buğdaýymma, men topraga gyzyklanýan köp diýär. Buğdaý başy buğdaýyň başy çykandan soň ýağyn ýagsa gowy dälip men şeýle bilýän, eşitýän birem owaň oğlu. Yo, o sen buğdaýyň bolup biler, hasyl hasam köp bersin Allah ýöne. Şunu aýtjak bolýan, gyçylyk diýemde o Türkmenistan içinde däl, o dünýäde bar. Hawa, olam ýokman Dünýäde bolup oturan. Ýokman täzir edýär. Baky onu bugünkü ýaýlymyzy şutaýda jemleýäs, gyzylan gymmatly maglumatlary, gurrunlary, pikirleri, bellikleri halk köpçüligine ýetireniň üçin köp sag bol. Awa bütün doganylaryň açylan, howsarlaryň hemmesi paýlaşdyň şuň sowabyny. Bundan soňky nesillerine hemmesine ýaýrasyn, siňsen şuň sowaby. Bizim şu hakykatlaryň aýdylmagyny, eşitdirmegini isleýär. Tariha geçsin, girsin, ýazylsyn, ýankaýdyşyň ýaly. Döwletiň bähgidini arayan gizliň güýçler belli edip alsın, näme şonu etsin, şu hakykatlar bilinsin, öçmesin, unutulmasyn diýip, awa şu informasiýa görüşini goşandymyz goçmaga dowam etýär. Edip foto telekanalymyzy açyp täsirli görnüşde dowam eder, resmi görnüşde. Baky ullakan taňryalkasyň köp sag bol, toýuňda gaýsyn. Sag ol döwlet agam emmemze. Mehruwan doganlar, şuňky gün ýaýlymyzy şunuň bilen tamamlaýas. Köp sag bolun, toýuňyza gaýsyn, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin, tomaşa edýän tomaşaçylarymyz gözüňiziň nury öçmesin. Ruhumuz belet bolsun. Hiç wagt ruhdan düşmän. Öňünde soňunda hakykat, hak, adalat ýeňer we ýeňämeli. Resmi gurama höküminde Türkmen Hereket bütün il gün bähgitli iş alyp barýan watandaşlarymyzyň birleşmeginden emele gelen Birleşen Halk Frontu höküminde resmi görnüşde şol 14 fevraldan bäri gatuly, üstünlükli, öndürjülükli resmi işlerini alyp barýar. Dünya köpçüligi tarapdanam gogoy alkışa, ýokary baha münasip edýän işleri gowy baha berýärler, gollap berýärler. Şoň üçin biz hakyň, hakykatyň, halallygyň, dogruçylygyň, adalatyň ýanyna biz mert, gaýratly, namusçan, dogruçul, halal watandaşlarymyzyň ýanyna, Türkmenistanyň içinde, daşynda tapawudy ýok. Şoň üçin siz ýekeden, siz özüňizi hiç wagt ýeke howsarsyz hasap etmeň. Her hili ýagdaýda, her hili pursatda Türkmen Hereket Birleşen Halk Frontu görüşi, her bir agdasy, aladasy, işi, ihlasy, dowasy, dilegi bilen görünen görünmeýän belalardan Allah janyň öz penahatyna saklamagyny hemişe dileg edýär watandaşlarymyz üçin. Şoň üçin ýene kefirlemizde duşýança Allah ýarňyz bolsun, salaman ýatyp durun. Amerika tarapdakylar ertiriňiz haýyrly, günüňiz haýyrly bolsun. Ýagşy günlerde toý saçakly gatnaşyp görmek watanymyzda gyýyka wagtda. Bütün dostlar şad edip, düşmanlara mad edip, emmemde nesip etsin mehriban olanlar. Sag bolun, saglyk görüşelim.
Eliniz yüzüňiz dert görmesin. Tomaşa diýen gözleriňiziň nury hiç wagt öçmesin. Gysga wagtda watanymyzda adalatyň baýdak ýaly patyrdaýan türkmen topraklaryna görüşmek nesip etsin. Sag bolun.